Geliberi gapy açykdyr ha. Sag-aman oturanmysyňyz? Öý-içeriler hemme oňatçylykmydyr? Şükür. Heý, tüweleme. Salowmalik. Waleýkim essalam. Guraň goňşy. Hä, şükür. Guragçylykmy? Tüweleme. O düýn ol bir goş düşürip durkak, bir çalarak bir salam-salam etdik-de, he-he, adyňam soramak ýadymdan çykypdyr-da. Eý, Ýalňyşmaýan bolsam siz täze goňşymyz bolsaňyz gerek. Hawa, hawa, hawa. Hä, gaty gowy. Neme, adyňyz nämedir? Meň adym Sahy. Sahy? Hä. Aý, tüweleme, tüweleme. Ýüzüňizden hem bildirip dur-da. Şeýle boldy. Hawa, hawa. Eý. Näme aljyraň görünýäň-le, goňşy? Hä, hä, aý şu gün bir ýegenleň biri toý edýär. Hä. Onuň şoňa gitjek bolýar-da. Hawa, oň bolsun, oň bolsun. He, sag bol, sag bol, Taňry ýalkasyn. Onsoň aý, neme, ýalpyl ýeňňeňem ýeňsiz köýnegiň bilen ogurlap barýamyň? Bir ýeňliräk birini tapaý. Menem, a men nirden tapaýyn-aý ony diýsem aýtdy, a tüweleme, täze goňşymyzyň bir ýüzi açyk diýdi. Sahy adama meňzeýär diýdi. A şondan bir sorap gör diýdi. Aý, belkem bardyr şonda diýipdir-aý. Onsoň şoň üçin gaýtdym. Gaýtardym menem ýanyňa. Heý, ýokdur-da bir, bir ýeňilje köýnegiň. Bar goňşy. Aý, tüweleme, tüweleme. Ýöne goňşy, men ony täzeräk aldym. Heniz özümem geýemok, bir ak köýnegim-ä bolmaly. Waý, gowy-da şol. Şoň ýaly bolsa gowy-da, maňa-da geregi şo-da. Özüm entek geýemok-a, goňşy ony men. A şo gowy-da, goňşy. Hany göreli. He. La goňşy. Aý sag bol goňşy. Sag bol. Muny bara toýdan gelen badyma nesip bolsa bir üç-dört günden soň getirip bererin goňşy. Şeýlemi goňşy? He bolýa sag bol. He bolar goňşy. He sag otur goňşy. Bolýa. Sag bol goňşy. Gel goňşy gel. Sagyn oturanmysyň goňşy? Şükür goňşy. Gel hany. Tüweleme, tüweleme. Hey, hany. Aha, köýnege edil özüňe dikilen ýaly bolaýypdyr o. Hawa içýän şeýle bolup, tüweleme, tüweleme. Hemme öý-içeriler oňatçylykmydyr goňşy? Şükür. Sag-amançylykmydyr? Hä, içiber goňşy, gowy. Keýpinem goňşy? Ä, gowy demini alypdyr-aý. Hawa. Aý, hawa, şükür. Neme, ýalpyl ýeňňeň bar-a? Ha. Ýa köýnek eltdim welin, bir deňäp görüp zat diýmekdi-de aýtdy. Aý, ak köýnegiň aşagyndan gara balak bolmasa gelşikli bor diýdi bi. Şeýlemi? Gelşikli bor diýdi, hä. Beh. Onsoň, eý, näme-de bolsa diýdi, Şu goňşy tüweleme diýdi, bir ýüzi diýdi bir bir ýüzi açyk bir bir salyhatly bir eý oňat adam diýdi. Sen diýdi ýene-de baryp däl şondan bir balagam sora diýdi. Aý bererler diýdi. Aý onam gaýdyberdim men-ä. Goňşy bir artyk süýşük gara balaň-a ýokdur-da. Gara balak? Hä. Hä, bardyr-la goňşy, beräýer. Hä, gaýrat et goňşy. Bolar goňşy. Hä, nesip bolsa toýdan geldigim bir üç-dörtünden alyp gelerin. Bolar. Hawa. Hä, getir goňşy. Hä, goňşy diýýän-ä. Haw. Şu balak bar bolsaň-a, ula bolmaz-la, hany deňäp gör bakaly. Ula bolmaz-la. Uzynrak gel öz-ä. Evet. Bir eňegime ýetip dur aýt boldy. Ih! Jorabyň barmy goňşy? Jorap? Hawa. Ha, jorap näme etjek? Şu uzyn ýerini jorabyň içine salartdan kän bildiribem durmaz goňşy. Ha, bolar goňşy, jorabam beräýer. Eh, gaýrat et goňşy. Şu toýdan geldigim salykmasa üç-dört günden getirip bererin. Ynha goňşy. Sag bol. Sag bol goňşy. Bolýa jorapdyr. Bolýa men gitdim goňşy. Bolar Bolýa sag otur. Sag otur. Sag otur goňşy. Bolýa. Goňşy! Hawa goňşy gel. Sagdurun oturanmysyň? Şükür gel hany goňşy. Saglykmy? Saglyk. Hemme öý içeriler. Gowudyr goňşy. Ýa Alla. Eh. Toýa gitmediňizmi goňşy? Gitjek, gitjek goňşy. Neme, ýaňy bi balak bilen bi köýnegi geýdirip görkezdi-de ýalpyl ýeňňem aýtdy, Aý, tüweleme diýdi. Äý, goňşyň ömri uzak bolsun diýdi. Tüweleme sahy adam eken diýdi. Äý, barda diýdi bir e, kostum bilen galstugam sora diýdi, bu bolşuňa diýdi, seni toýa äkidip bolmaz diýdi. Ä, ýok diýesi ýok-la goňşy diýdi. Onsoň menem gaýdyberdim goňşy. Bir gaýrat et goňşy. Nesip bolsa toýy sowuk geldigim bir on-on bäş günden soň gaýtaryp getirerin goňşy. Arkaýyn bol. Hawa, hawa. Hawa. Aý sag bol goňşy, Galstuk bilen penjek diýdiňmi? Hawa, hawa, penjek bilen galstuk. Bolýa goňşy, onam beräýerin. E, toýa äkitjek gelýär-dä ýogsa, ýa bir Alla, ýa Hudaýjan. Haý özüňden medet. Hany, haý berekella goňşy. Sag bol goňşy. Ha goňşy penjege. Eý, sag bol goňşy. Sag bol, sag bol. Ömrüň bolsun. Ömrüň bolsun. Toýuňda gaýtsyn goňşy. Eý. Hadi galstuk goňşy. Sag bol. Aý muny öýde nemederin, dakaryn özüm. Bolýa goňşy. Ömrüň bolsun. Nesip bolsa toýdan soň ronan şundan soň getirerin goňşy. Ömrüň bolsun goňşy sag bol. Sag bol sag bol. Goňşy. Hawa. Aman oturarmysyň? Gel goňşy. Saglykmydyr? Saglyk. Hemme öý içerler abadançylykmydyr? Ýa Alla! Heý, özüňem gowumy goňşy? Gowudyr goňşy. Al goňşy otur bir ýyna gala çaý. Bagyşla bor goňşy. Aý zeleli ýok. Çaý. Ýaňy ýalpyl ýeňňeň aýtdy. Ha. Bir ýeri gara balak, ak köýnek, gara kostum, gara galstuk bilen diýdi. Oňat diýdi, gelişýär hemmesi welin diýdi. Bir aýaň şyrhasynam bir üýtgedäýseň diýdi. Eý, bir gapyňyzda bir gara köwüş görüpmi, nämemi daş işikde? Ýalpyl ýeňňeň. Hawa. Bir şonam soraýsaň diýdi, bir toý sowulýança bir gaýrat etse goňşy diýdi. Äý, meň üçin-ä kän ullakan tapawudam ýok, aýakgalyňa çyzanda-da welin, şo ýeňňeň ho-ow meni günüme goýmaýan, halys. Ýeňňäň göwnüni ekip bolmaz, alla gidiber, goňşy. Özümmi? Bolýa, goňşy. Aý, taňryýalkasyn. Ine, sag toý sowlansoň bir, bir aý ýarym aýdan getirerin, enşalla. Hudaý ýol berse. Bolýa, sag otur, goňşy. Azyr öteýdir indi. Goňşy! Sag urun oturanmysyň-aý? Şükür goňşy. Eý, oňaçylykmydyr? Öý şerler, abadançylykdyr-da hernä. Hawa. Ýa bir Alla gurbanyňy diýin, Hudaýjan. Äý, tüweleme. Goňşy henizem gideňzokmy toýa? Gitjek, gitjek. Bir sähelçe zatlar galdy indi. Ýalpyl ýeňňeň aýdýar, näme diýýär diýsene. Aýdýar, tüweleme diýýär, goňşy seni bezäp bilipdir diýýär. Hawa, bi gara kostum balak, ak köýnek, gara galstuk, tüweleme, gelşip dur aýaň joraplary zatlaram diýýär. Ýöne eý şu diýýär, şu takýaňy çykaryp diýýär, düýn göçüp gelemizde diýýär, o goňşyň kellesinde bir gara gaýyş papak gördüm diýýär. Hawa. E, bir şonsuny sorap gör diýýär, toý sowulýarsa gaýrat edip bermezmikä diýýär. Galan zatlar-a diýýär, tüweleme, hemmesini, hawa, gül ýaly edipdir diýýär. Heý, şony eger mümkin bolsa, şonyňam beräýseň diýip iberdi Ýalpyl ýeňňem. Goňşy. Haw. O papaga beräýsemem bordy, ol papak işçilräk-dä wagt birazjyk. Be. Işi bar o papagyň. Papak näme işýär-ä? Papagyň içine ýumurtga goýduk. Goýsaň goýupsyň-da ýumurtga. Aýraýmaly bor-da ýumurtgasy. O ýumurtgany aýyrsaň bolmaýar goňşy. Ha. Oň üstünde towuk otyr. Jüýje çykarjak bolýar. Aý, papagyň içinde-de bir towuk basyrlarmy-aý onda? Edýän gürrüň nähili-aý? Ýumurtga basyrdyk goňşy, ýumurtga. Eý, Papakda. Hawa, towuk üstünde kürk bolup oturdy şoň. Be. Ýumurtga indi şo jüýje bolup çykmaly diýýän. Be. Ony indi berip bolmaýar. O näme üçin-aý ol? Aýtdym-a men saňa. Papagyň içine ýumurtga salyp goýduk. Şo ýumurtgaň üstünde-de towuk otyr. Şoň üçinem şol berk bolanok. Äleý! Papak işil diýdim-ä. Nähili adam-aý sen? Köýnek diläp geldik, berdiň, balak diläp geldik, berdiň, bi penjegini berdiň muň, galtugyny berdiň, jorabyna çenli berdiň muň. Indi gel öläýip bir papagyň üstünde şeýdip uly goh edip durjakmaý sen? Şo papak beriljekgäl diýildi-gow ýaşuly, düşünäýsene sen. Äl, bolsa-daý, nähili adam ekeniň-aý sen-aý bir. Eý. Bu bolýa-daraý. Eý. Gel-gelini şapbat ýaly papaga geçmedik-aý. Şer zat etseňem kellä geýen zadyma bermen. Eý, syrnyk diýse. Ur! Ur diýýän! Haý, sen urýan! Göl ýaly topuň işini görüpsiň. Ine, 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 boldy-da. Ur diýýän! Ur! Goňşy, ýuwaşrak how, öýi göçürýäň-le. Aý, seňki näme-aý? Men muňa ur diýýän, urmaly-la. Wagtynda urmasaň gidýä-how. Beh! Haý, seň oýunçy bolaýşyň. Muň aýagyny bir görüň-ä, how. Wah-eý. Goňşy, hasap näçe? Hasap? Nol-nol. Kimiň aýryna? Beh! Hasap nol-nol bolsa biriniň aýryna bolýamy-aý? Aý, senem-ä walla. Ur! Ur, how! Haý bolmaly. Aý, goňşy diýýän-ä. Haý, seň oýunçy bolaýşyň. Aý, şony diýsene, menem şony diýjek boldum. Goňşy, sen şo ho ortadaky gara köýnekli bar-a, jürlewükli. Şony aýyrmasaň bular oýnatmaýar. Ýaňy bir o derwezaň agzynda top eltýär bolan, jürlewügini çalyp saklaýar-a olaň. Haý, goňşy, sen-ä bir bolgusyz adam ekeniň-aý. Näme? Ony aýyrsaň oýun nähili gitsin, how. Hä. Hä, ýöne diýen-ä goňşy, meýdan şaga gowy ekeni. Otuna sered-ä otuna. Hä, şunda bir sygyr baksaň-da, hä? Hezil edip iýer-de sygyrlar. Bir sygryň galdy, onam satdyrmaly borsaň, a. Ur hop! Ur! Be, gohuňyz näme, how? Bi, bi nämäň gohy-aý? Bes ediň, how indi! Eý-waý! Nähili-aý siz? Gykylyk ýok-la, goňşy. Goňşymyz telewizor görýär. A, şeýledirem öýtdüm-laý. Essalawmaleýkim. Waleýkim. Otur, goňşy. Ýa. Haý, emenek goňşy, saňa döneýin. Be, be. Bu nämäň alamaty-aý, goňşy? Goňşy, Dilegçilige gelensiň-le. Heý, bildiň-aý goňşy. Onsoňam halyňdanam soralaýyn diýdim. Hä. Aý, halymy sorasaňam soraber, welin, ýöne öz gerek zatlaryňam soraber. Şu öýde näme bar bolsa bardyr-a goňşy. Islän zadyňy soraý, senden hiç zady gysganman. Al-da gidiber. Aý, tüweleme. Eý, bolsa-da eliň-ä açylypdyr-aý, goňşy. Ýalpyl ýeňňeňem aýdýar, tüweleme, adam sahy, özem sahy diýýär. Şeýlemi? Hawa. Dogry. Aý, onsoň menem gaýdyberdim-aý, hawa. Ýigit gördük, seni gördük-aý, aý, tüweleme. Aý, sen bir gyzyl ýigit ekeniň-ow, goňşy. Goňşy, Goňşulaň arasynda senem iň gowusy ekeniň. Hä, sebäp diýseň sen bir zat alsaňam, aý ara bir aý salýaň, iki aý salýaň, ýöne ahyrynda getirip berýäň-dä. Aý, sahy goňşy, dogry aýdýaň-aý şuny sen. Äý, ynha men öňräki alan galstugymy, onsoň joraby, köwşi getirendirin. Hawa, getirdiň, getirdiň. Hä, getirmesine getirdiň. Ýöne goňşy, ol gara penjek. Gara penjek diýmesene how. Garra balagam diýme, penjegem diýme. Bi, olaň entek işi kän-a how. Olaň näme işi bar? A güýz ýaňy düşdi, öňümizde entek gyş bar. Şolar bir geçsin-dä, sen biynjalyk bolma, saglyk bolsa, men şol güýz-gyş geçdigi elinjek özüm getirip bererin Bolar şony. goňşy, bolar goňşy, bolar, bolar goňşy. Wah, goňşy, sen gowy-la, ýöne şu goňşy bar-a, şu goňşy. Eplenip ýatanmy? Hä. E men muny öň göremokdym-laý. Täze göçüp gelipdir. Täze goňşy bu. Hawa. Görüň bolaý şuny. Ünüş düýe ýaly bolup bardyr-a. O düýe diýeňde ýadyma düşdi. Öň daşaryňda bir düýe bardy-la, ho, ol bagyryp edil welaýat ol.